Salam miras ýaýlymyň sungatyma hormatyma gepleşiginiň mehriban muştaklary. Bizi güllen görkli, ballan süýji, gardan arzulanmasy da ýollap, sungatyma hormatyma gepleşigi ýene-de özüniň ajaýyp gepleşigi bilen ýaýlymda siziň bilen. Mehriban olar, ine bugün miras teleýaýlymy öz mehriban muştaklaryna şahannalyk, ruhulentlik arzulap gepleşýümiziň şu sana Daşawuz welaýatynyň Daşawuz çağalar sungat mektebiniň ine muallimi, aýdymçy Biwinur Aşirwany çağırdy. Biwinur, hoş gördük siz gepleşigimizde. Edip arkadaşymyzyň saýasynda türkmen halkynyň her bir güni ötüşleri, özgöçleri besenýär. Bugün döwür-döwranyň wasypyny etmek, ajaýyp zamananyň wasypyny etmegem biz sungat işgäleriniň paýyna düşýär. Arkadagly zamanamyzda islenlik adamlaryň kalby joşupdyr. Çünki edip arkadaşymyz insanlaryň işlemek üçin, okamak üçin, döretmek üçin ähli şertler, mümkinçilikler döredip berýär. Şu zatlaryň gönlüňi wasypy, reýhanly zamanyň wasypyny etmem elbetde aýdymçylaryň paýyna düşýär. Türkmenistan ýurdumyzyň ähli künjegine teredeňne ösüşleri görüňde, ýüregiň joşa gelip, heýjana gelip, hormatlar kadagymy türkmen halky üçin ýaşamagymyz üçin, döretmegimiz üçin bir näçe täze ösüşler bize peşkeş berýär. Arkadagymyzyň özi bizi halipa bolupdyr, mektep bolupdyr. Biz bagşylar joşdurýan, begendirýän adam, hormatlar kadagymyzyň bir näçe täze peşkeş beren kitaplaryna gözüň düşenni, şol kitaplaryň sahypalaryny açanna ýüregiňe täze saatlar döräp, güniň heýjana gelip ýaşanyň şu Türkmenistan ýurdunda doglanyňa hatam begenip buýsan men türkmen diýip buýsan mana hakymyz bar da. Hatam medeniýet sunugat işgärlerine hormatlar kadamy gatty üns berýär. Aýdymsa sunugaty insan kalbynyň ruhy bilen aýrylmaz baglanşyklar. İnsan kalbynyň gözellikleri besenip, zihin bilen sazlaşýan saz eserleri bir halkyň däl, umumy adamzat gymmatlygyna öwürlüp, asyrlardan asyrlara aşýar. Nesillerden nesillere geçýär. Berkararda ötüň bagtyýarlyk döwrüne, edip arkadaşymyzyň taýsy tagallasy bilen milli medeniýet ulgamy ul ösüşleri eýe boldy. Sunwatda uly sarpa goýan hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen bu ulgam bilen derejäge ýetdi. Medeniýetimize, sunwatymyza döret berýän mümkinçilikler üçin bir näçe kitaplar üçin köp sag bolsun diýär. Rahman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, bilen baş aman bolsun. Sağ olun Biwinur, arzularyňyz hasyl bolsun. Edip arkadaşymyzyň döredýän mümkinçilikleri, ýapýan şafer paýlary islenlik adamyň kalbyny joşurýar. Elbetde şu zamanyň wasypyny etmek, şu zamany öz sunugatyň halka görkezmek her bir sunugat ustadynyň baş maksady bolup durýar. Elbetde biziň gepleşigimiziň esasy maksadam aýdymlardan, saatlardan, kalpdan çykýan owazlardan ibarat da. Biziň gepleşigimizde näme aýdym getirdiňiz? Anha şu owadan Türkmenistanymyzda bir näçe ösüşlerimizi göreninde şahirler bir näçe owadan goşgulary ak kagyda ýürek beýanlaryny geçirýän bolsa, bizim şol goşgulary teredenmizde ýa Türkmenistanymyzyň şu ösüp duran, güllap duran çagyna teredenini şu bir näçe owadan goşgulary alyp şu ýüriti kompozitorlarymyz, sadanlarymyz bilen matlagatlaşyp, şunun ha watanyna diýip täze aýdym getirdim. Bu ýerde ýerleşlerimde şonu aýtyp beräýin. Hayhatım nurundan güllü yer ötyer, şad durmuşli şadur arlı Türkmenin tarihi ötüşi dünýäni urtaçýar, ýolları şöhrat
edip arkadamyzyň saýetinde milliligim gönnün islenip badyň özüni tutýar. Indi şuň könen özsüziň hem aýdymlaryňyz bilýärse esasy halk aýdymlardan göz başaryp aýdymlar döredýäňiz. Ene şu ýerde size şeýlerak bir sowal bermek isleýär Bibinur. Ine siz bilýär ýa gepleşigimiziň başynda da halkymyza aýtdyk da çağalar sunat mektebine ýörükde çağalar halipalyk edýär. Elbetde halkymyzdan bilýänler siz Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladyňyz. Häzir günde özüňiziň bir halal zähmetiňi çağalara siňdirýäňiz. Şol sunat mektebine alyp baran işleňiz dogrusyny sökdüňiz, dowam edin. Özüm hem Daşowdy welaýatyna Görogly etrawyny Türkmenistanyň halk bagşysy Hojamrat Öraýewiň eline şagird bolup şo ýerde çağalar sunat mektebine öwrenen zatlarymy şo ýerde okuwym tamamlap soňra Aşgabat şäherimizdäki Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bu ýere okuwa girmek bagty maňa da meýesser etdi. Bu ýerde de näme bir näçe halipalarymyz zähmet çekýär. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip döwrümizde Şemşat Hojaýew halipamyzdan bir näçe aýdymlaryň iňçe sırlaryny öwrenip, şo ýerde öwrenen aýdymlarymyzy şuň günne näme milli aýdym saatlarymyzdan bir näçe ýollara bölünýär. Salır sarık ýolu, ahal ýoly, damana ýoly, ýomut gökleň ýoly, şo ýollardan öwrenen zatlarymyzy barıp şuň günne çağalar sunat mektebine Daşowdy welaýatyna bir näçe çağaçyklara tapak berip, şolara düşäjek aýdymlary öwrenip, dutaryň kırışı hakkında, dutaryň öz hakkında perde batman, des kakmany ilk bilen ýaşlykdan öwredip, ondan ýeňiljek aýdymlardan soňra halk aýdymlaryna geçirip berýär. Sebäbi çağda belli bir ýaşda halk aýdymlar aýtmaly bolýar, dogry dämi? Şolaň ilk ýaş aýratynlyklary boýunça bölýänsiňiz we birinji synpa gelende şolara ýeňiljek kuş depdi saatlary we türkmeniň milli läleleri we şolary aýdyp öwredip, heňini öwredip, ondan soňra 2-nji, 3-nji synpa geçen eýäm sen çağdyr bu çağlar bir näçe halk aýdymlarymyz bar. Türkmeniň saat sunaty milli köküne gadimiýetden alyp gaýdypdyr. Müňýyllyklaryň dowamyny halkyň ruhy ahwalyna siňip, şahat güne sırdaşy bolup hyzmat edip geldi. Hormatly prezidentimiziň howannarlygyna Türkmen aýdym saat sunaty täzeden galkyndy. Aýdym saat sunaty ýurdumyzda amala aşyrylýan bilen özgörtmeleriň, zähmet ýeňişleriň wasypçysy boldy. Her bir milletiň milli buýsanjy bolýar. Ine şol buýsanjlar bolsa biziň medeniýetimizde, aýdymdyr saatymyzda, sunatymyzda jemlenendir. Şolary öwredip, ondan soňra 4-5-nji synpa geçende eýäm Daşowdy welaýat diýilende hatam dessan gödüňe gelýär. Dessallarymyzdan bir parça öwredip, bir näçe agyr halk aýdymlaryny öwretmeli bolýar. Edip arkadamyzyň saýasynda bugün sunatymyz dünýä aýlanýar. Ählimid hem şaýat da bugün biziň ýürete Görogly şadyssanmyz ýa bolmasa Küştepde aýdym tans desturmyz ýa bolmasa bir näçe milli gymmatlyklarymy UNESCO-nyň maddi däl medeni bir mirasynyň görnükli sanawyna girilme olat. Elbetde edip arkadamyň türkmen hakda ýapýan şafer paýlary da şuň ödem näme şu ýurtda ýaşaýanyň aýratyna şu döwrüň wasypçysy bolanyňa istenen adamyň kalbynja aşyrýar. Biziň özümizden bir näçe ýurtlarda bolamyzda gördükde şul biziň Küştepde aýdym saat tans desturmyzy bir gedem hereketini görenlerine şol döwletiň bir sunady saatlary şoň sözüne düşünmeselerem synlamak bilen çäklenmen şoňa goşup öldürem Küştep ýerlerde şoň özüniň türkmeniň sunatyny jadalyjydygyny görnen bir beýany da şoň özi. Hawa şonda da gelýän türkmeniň milli libaslary diýjekmiň. Şaý sepleri bu zatlaryň hemmesi biziň milli sunatymyza girip durda. Dinletin zarmy bir sözüm bar, men seniň aşygyň nädinin ýar. Şilpili dutar, hoş dilli dutar, bizi goşatar, bizi goşatar, bizi goşatar, bizi goşatar. Ay bu dünýäň baýlygy erkimne bolsa, men saňa bererdim baryny munçam. Min kidi tüýni wagt görenlerdiň, eştenimden
däldir aşığın tan. Minki deytüğünü vaq görün däldir, eştenem däldir aşığın tan. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Arzuda yaşayan min çekipdar, min pahir nädin nädli dildar. Minni pek çipali, minni pek köpali. Bir yürek var, bir yürek var. Bir yürek var, bir yürek var. Ay bu dünyanın baylığı yerkinde bolsa, min sana verirdim barını gunçam. Minki deytüğünü vaq görün dälsin, eştenem däldir aşığın tan. Minki deytüğünü vaq görün däldir, eştenem däldir aşığın tan. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirma. Sen menin girdime derdirma. Sen menin girdime derdirma. Sözümüzü millilik diyen düşünce hakkında devam edelim. Biz bilýär sizin aýtat aýdymlaryňyň özüni millilik tutýar. Elbette millilik baýerini ösüş we millilik baýerine bir geçmişine, tarihine, şunuňa goýulan hormatlar. Eýsem sizin pikiriňizçe millilik näme? Millilik biziň şu tarygymyzyň özü millilik. Gelin gyýdlarymyzyň 10 barmagyndan çykyp özleriniň sünnäläp, kirşiň taryal tarlary bilen dokayan hallaryna gödüň düşenni, şularyň owadan göllerine gödüň düşenni şu zatlaryň özü millilik. Milli sunatymyzdaky döretdirilýän zatlaryň hemmesine men millilik diýip baha berebilýän. Ona bir millilik sizin aýdymlaryňyň birini halkymda aýt. Şu ýerde gelin gyýdlarymyzyň tarypyny edip, mehriban käbelerimizin wasbyny edip, şu milliligiňe tingen bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. Dünýäde beýik söýgi megeren ine söýgüsidir. Dünýäniň diregi, yaraşygy mehriban ineler iň kämil sunat eserleriň gözbaşy hem sözbaşy. Sağa çıqqam yürek mehrin sindirin, ömrüň uzak bolsun mehriban käbem. Ağlanymda hudi aýdyp dindirin, ömrüň uzak bolsun mehriban käbem. Ağlanymda hudi aýdyp dindirin, ömrüň uzak bolsun mehrili käbem.
soňra biz bilýär Daşowuz welaýaty bir aşyk aýdyň pirin mekrany hasaplanýar. Bu döredilýän aýdym saatlaram şu aşyk aýdyň pirden ak patal halkymda ýetirilýär. Görol Şadistanna ağa ýunup peride adam. Mundan isten şähre bolsam barıp git. Hakatyny gursoňa salyp git. Aşyk aýdyň pirden ruhsat alyp git. Ondan ruhsat alman gitme görol diýip şu ýerde aşyk aýdyň pire barıp ýürüýte bir näçe bagşdyr sadanlar şondan ak patasyny alyp ondan soňra şu halipaň bolmaly da ähli ýolun dowam edýär. Bagşy boljak bolsaň ilk halipa görem bolmaly. Yüreklerden çıkıp yüreği var ya, yodalar birleşti tin yılgırağına. Yürekleri gürleşti tin yılgırağına. Yüreklerden çıkıp yüreği var ya, yodalar birleşti tin yılgırağına. Yürekleri gürleşti tin yılgırağına. Taştı tin yılgırağına, gece ay nur taştı tin yılgırağına. Didelerimiz qarap birek birege, yürekleri gürleşti tin yılgırağına. Güllerim tir açtı tin yılgırağına. Güllerim tirleşti tin yılgırağına. Güllerim tir açtı tin yılgırağına. Didelerimiz qarap birek birege, yürekleri gürleşti tin yılgırağına. Yürekleri gürleşti tin yılgırağına. Sen boldun yaşlık döwrüm, gören ýerden çykdy ykbal öwrüm. Geljege umytly garan ömrüm, manysy çuňlaşdy tin yılgırağına. Manysy çuňlaşdy tin yılgırağına. Yürek heýjan eder hoş howatlarda, güllerim tirleşdi tin yılgırağına. Yürekleri birleşti tin yılgırağına. Türkmen halkına sunnat agras Türkmen gaýna çalymdaş diýilýär. Ol näme üçin Türkmen gaýna çalymdaş diýilýär? Ya sunnat her bir gapyny kakany kalybyny açyp ýüreginiň töründen ornun beren. Haçan sunnat ýüreginiň töründen orun beren insanam edil tawus kuşy kimin ganatyna göterip asmany çyrýar. Siziň sunnata gelmeňize näme sebäp boldy we näçinji ýyllarda sunnata gelliňiz we ilkinji ýerine ýetiren aýdyňyz? Sunnat aňyrdan adama berilmeli. Hemme aýdym aýtsak diýip aýtyp bolanak tebi tarapdan zihini bolan çağa şular ýaly aýdym aýdy berilýär diýip aýdylýar da türkmenlerimizde.
Menem ýaşlykdan tamam bagşy bolan şol wagtlar ýer döwürlerde bir näçe halipalarymyz magtumly garly şo ýerde bir näçe toparlar bilen aýdym saz döredijlik pursatlaryny şo kakam şonuň ansamblyna gatnan ekeni. Şular ýaly sazyn otuma gelmegime öz ýardam berip bir näçe halipalaryň ýanyna äkidip, sen şo destanyň şaýyn şeýdi way, ýa bolmasa halk aýdymda ýalňyşan ýerine eýdi way, beýdi way diýip halipaçylyk edýär. Ondan daşgaram näme? Şol etrafymyzdaky halipamyz Hojamrat Öräýew gatnap, dutaryň inçe sırlaryny öwrenip, ondan soňra konserwatoriýamyza gelip bilimimizi artdyryp, bu güneçeli şu halkymyzda mirasymyzdan galan bir näçe aýdymlary öwrenip halkymyza ýerine ýetirýär. Aýdym sazda insana hükmen halipa gerek. Halipa bolmaz insan öz ýoluny ýoldasyny dowam edip bilmeýär. Siz özüňiz esas aýdym sazdan haýsy uğruna has ýykyn edýäňiz, täze desançylykdan hem aýdymlar aýdyp dursaňyz, halk aýdymlarym, ýöne şol wagtda döwrada aýdymlarym ýerine ýetirýäňiz. Hawa özüme halipa wagşymyz Akjol Muradowaň bir näçe ýadyglaryny şu miras tele ýaýlymy üstü bilen dinläp, ýa bolmasa de miras goýulyp giden ýadyglardan dinläp, bir näçe halk aýdymlar aýdyp, şoň ýolundan aýdýan. Ondan daşgaram şu 70-nji ýyllaryň aýdymyny gowy dinläp, söýüp, ana hormatlar gadagymyz bize gaty uly mümkinçilik öretip berdi. Bir näçe miras bolup galan aýdymlar tele ýaýlymlaryň üstü bilen eşitmäne gaty uly mümkinçilik bar. Täze öwüşüne işläp halkymyza ýerine ýetirýän hasam näme bizi begendirip buýsandyrýan zat şu Türkmenistan ýurdumyzda teredenne bu ösüşleri göreninde Türkmenistan ýurduny wasbetmän durup bilen akda. Onuň täze şahirlarymyz bilen goşgulary elimize alyp şol tadan namyzy bilen matlagatlaşyp watan hakyna Türkmenistan ýurdumyzy wasbedýän bir näçe hormatlar gadagymyzy wasbedýän aýdymlarym täzeden işläp tele ýaýlymlaryň üstü bilen iýleşlerimizi ýerine ýetirip berýär.
gelipdir. Zadyl älemden teyran gelipdir. Bir oyunun yeller oynap döşüne, bir duvat buyruğunun coşuna. At çapları 47 daşına. At çapları ve 47 daşına. Dövletli döwrany sürün gelipdir. Dövletli döwrany sürün gelipdir. Açıp yeter hikmet kerim gelipdir. Arka dağın paygasından yazılan açıp yeter hikmet kerim gelipdir. Yerden bolup göğüryen yerde ilahi fikirler kök buruyar yerde. Ösüşlü ruvasık ballı yurda arka dağlı dövran gelipdir. Ösüşlü ruvasık ballı yurda Türkmenemin bağtırıvan gelipdir. Arka dağlı dövran gelipdir. Bibi Nurna ýa özüňiz söhbetimiziň başynda aýtdyňyz da Edil arkadamyzyň taýsy tagallasy bilen yurdumyzyň ähli ýerlerine, diňe bir welaýat merkezlerine ýa şäherlerimizde welaýatlarymyzyň çetki obalarynda medeniýet öýleri dikeldirip berildi. Elbetde şu medeniýet öýleriniň dikeldilmegi, şol ýerde aýdym saga insanlar hat çekmege ullukan bir yol açyldy. Ene sizin özüňiz hem şu Daşowy welaýatyna Sunat mektebine ýagny muallimçilik edýäňiz biz bilýäs. Elbetde şol ýerlerde de bir neçe ses ýazgylar studiýasy aýdymçylara hyzmat edýär. Elbetde bugünkü güne dünýäniň iň ösen enjamlaryny aýdymlaryny ýazga geçirmek, halky hödürlemek her bir sunat ustadynyň baş maksady bolup durýar. Hawa dogry bellep geçýän hasam aýdym aýtmak üçin hormatlar gadagymyz öz zihinini halka ýaýmak üçin bir näçe sany şol etrap obalarymyzy ýa bolmasa welaýatlarymyzy işlemek, döretmek üçin, saat ýazmak üçin bir näçe täze deskalaryň içinde studiýalar bize peşkeş berdi-de. İlk bilen sadandan bilen matlagatlaşyp özümiz şo görogly etrafymyzy ýyldız diýen studiýamyz we şo ýerde bir näçe sany aýdymlar ýazýar. Hormatly prezidentimiz diňe iş ýerlerinde ýurdumyzda halkymyzyň bir parahatly enjalmak üçin bir näçe owadan sergäkler açyp berdi. Şol sergäklerde bugünkü güne enjalmak her bir raýatymyzyň baş maksady. Elbetde şu pursatdan hem halkymyzda bir ruhy enjalyp, ruhy lezzet alyp döreden aýdymlaryň birini halkymyza ýetiräýeli. Başdy. Medar edidim gözlerim yolunda sana
ayra salan gamly güller garaşýar. Päktiwimi ödüwelere dödümedim ididim, ayra salan gamly güller garaşýar. Erkim alyp jiger bağrym eretdim ididim, ışyň bagyna güller garaşýar. Gözlerim yolunda sana garaşýar. Gözlerim yolunda sana garaşýar. Indi şu yerde Bibinur sözümüzi kämillik diýen düşünje hakynda dowam edeli. Sizin aýdymlaňyz ýa gaýdyp geçişmizler hem döwre bap, şol bir wagtda milli ýanglanýa. Munda biz kämilligi duýup bilýäs. Adam näçe işläp, öz aýdymyň üstünde köpräk işläp, täze gözlegde bolup, şonu sünnäläp ýetirmeli, süýjüligini, lawyzyny bermeli. Onuň sen halipaň bilen ýa-da şo dinleýjiň bilen maslahatlaşyp şol aýdymyň kämilleşdirip ýerine ýetirdiň, hemme kämillik bolup duruberýär. Aýdym bu durmuşyň sazlaşygy, aýdym wagtyň, döwrüň depkinidir. Demek sizin pikiriňizçe kämillik esas köp zähmet çekmek diýip düşünýär, dogry. Onda bir kämil çykan aýdymlaryň birini halkymyza hödürler, soňra hödürme dowam edýär. Oturuşuna timar berişin, edber kakyp tutar kırışın. Her tarına dil bitirişin, ödüm yatan yalı oğlun, ödüm yatan yalı oğlun. Her tarına dil bitirişin, ödüm yatan yalı oğlun, ödüm yatan yalı oğlun. Açıp arru darıgtı, ıqbal bide bir bağtı. Tinti dömürü salmaz yağtı, tinti dömürü yolum oğlum. Tinti asla salmaz yağtı, tinti dömürü yolum oğlum. Bil kıbrıdır teli yolları. Bibinur elbette her bir aýdymyň ilkinji dinleýijisi bolýar. Şol wagtda her bir aýdymçynyň hem özüniň ilkinji dinleýijisi bolýar. Siz aýdymlaryňyzy ýazga geçirip taýin bolup halka ýetirmeden öňürti kimler bilen maslahatlaşýaňyz, oşa ilkinji dinleýijisi kimler diýip bilýäňiz? İlki şol aýdymyzy ýazandan soňra öz öýümde gelip Mehriban käbä bilen şo kakam bilen dinledip, onuň bolmadyk ýerine, şo jaga şerini aýşeýdi alyp oňa goýdum.
Yine täden düzötüp gelýse ondan soň täden düzötüp ilki diňledip soňra halkymyza ýerine ýetirýäs. Şondan soň halkymyza ýetirýär. Matlagatlaşyp. Inne bilýärse ýa-da meýlekçik siz çağalar sunat mektebinde muallym bolup rehmet çekýär. Elbetde iň bir mukaddes kärleriň biri muallymçylyk käri. Bugün künde şu çağalarla işleşmek juda gyzyklylar sebäbi çağa durmuşyň gülüde haçanda ýa öz aýdyşyňa däl işden bolsun ýa bolmasa bir taýýarlyk pursatyndan bolsun ýa-da öýüňe gireňde bosagandan bir mehriban çağa ejejan ýen sözüni eşitip ähli ýa-dawlygy eneň bir ýadyndan çykyp gidýär. Ene üçin iň ýakynly adam çağa. Çağa da durmuşyň gülü. Siz hem gönlüňiz çağalar bilen rehmet çekýäňiz. İlk bilen şo mektebimde gelýän çağaçyklaryň zihini diňläp, şolar haýsy hünär alanda şol çağa sesine barlap, ondan soňra Daşawdy welaýatynyň çağalar sunat mektebine bir näçe hünärlerden halipalarymyz zähmet çekip sapak berýärler. Ana o ýerde skripka hünärleri we akordeon taýy guraly dep ut ýa bolmasa dutar nota oýunça geçýärler. Ha men özüme Daşawdy welaýatyna bagçylyk ýolundan dutardan aýdym aýtmany öwredýänne. Şoňa gelýän bir näçe dehil çağalar bar. Eýän sen şulaýdym öwretdiňmi? Çağdyr bu çağlar aýdym öwretseň, innik sapaga şonu gow öwrenip, halipa ýene täze geçelde diýip şu dehil çağalar öz eýän saýlanyp duraberýärdi. İlk bilen şu belläp geçýäňiz ene mamalarymyz çağaçyklaryny sallançaga salyp huda hiňilden wagtyna, şol wagtdan çağan ýaşdan terbiyelen wagtlaryna meniň gydym aýaly, aýda dokar bir haly, halsynyň kenary 10 barmagynyň hünär dip süýerdi. Eýýäm şon çağany ýaşlykdan terweleýän hem enelerimiz durda. O adyň üstü bilen, ana şo hudiň üstü bilen çağany terbiýelep, ondan soňra çağalar bagyna eltip, ondan soňra ýene bularyň bilimlerini artdyrmagymyz üçin ana şolar ýalsyn ot mekteplerine gapdalynan enelerimiz, mehriban käbel gelin gyýdlarymyz çağaçyklaryny bilimli bolmak üçin şu Daşawdy welaýatynyň çağlar sunat mektebine gatnaýarlary bar. Özümizem näme şo ýerde gelýän çağaçyklara bir näçe aýdymdyr taýdylar öwredip, sunugotymyzyň iňçe sirlerini wagt edýär. Her bir halkyň aýdym sadynyň özüne mahsus hiňi bardyr. Hiň bu aýdym sadyň esasy özünidir. Sasyny oturyň ähli ajaýyplygy, özüne çekijiligi hem hiňde jemlenendir. Şahirana mazmuny sözleriň hiň bilen birikmesine bolsa aýdym diýilýär. Hormatlar kadamyzyň bize döwretip berýän şu Türkmenistan ýurdumyzyň taryhyny, watpyny ýetirýär. Bir näçe täze dören goşgulara da saatlar döredip, çağaçyklar bilen şu ýerde işläp zähmet çekýär. Coşuruz aşık bolup aýdym sada jorajan, coşarız aşık bolup bahar ýada jorajan. Parç bolup belen pesi aýdymdyr guşlaň sesi, artyr kalplaň heweti hoşa wada jorajan. Artyar kalplaň heweti hoşa artyar kalplaň heweti hoşa wada jorajan, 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 jorajan. Coşarız aşık bolup aýdym sada jorajan, ýetirdi arkadagym bagyýada jorajan. Anam hemme ilhamdır, yergin hova milhimdir.
vatan canı dindir oğul gıyda joracan joracana joracan joracana joracan gül vatan canı dindir oğul gıyda joracan doşarız aşık bolup aydım sada joracan aydım sada joracan Bibinur arkadağlı zamanada ähli adamlaryň göwnleri şat. Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şaguly Sawol döwrüm buldun ýüzüp gowun otyr ay içinde diýe bu ählimiziň kalplanmaz ay içinde. Çünki edil arkadamyň görediýän mümkinçilikleri ýapýan şafer paýlary insanlara bagtly diýe. Şu bagtly zamanada da joşmalyk aslan mümkin. Türkmen halkymyzda, ilimizde ýüregi joşup duran el hünärli bir näçe bagşdyr sadanlarymyzda, medeniýet sunut işgärlerimizde hormatlar kadağımız hasan beýik sarpa goýýar, şolary tyýlaglaýar, hormatlaýar. Şolar ýaly medeniýetimizde, sunutumyzda uly üns berýän hormatlar kadağımyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Goý Türkmenistan ýurdumyzda toýlar toýa ulaşyp hemişe her bir türkmen halkynyň ojagyny aýdym sadyň belent owady ýanglanyp dursun. Sag bolun Bibinur, arzuwalaryňyz hasyl bolsun. Goýmundan meýlegim siziň döredýän aýdymlaryňyz millilik bilen, kämillik bilen tomaşaçylaryň kalbyna öçmejek ýygyny toýda başyp duralyň. Goý türkmeniň şan şöhratyny arşa götürýän, türkmen sunutyny, medeniýetini, millilik bilen ýedikleýän sanlarýan milli lidermiň gahrman arkadamyň jany sag, tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Sunutyma hormatyma gepleşýümiň şu sana Daşowut welaýatynyň Çağalar Sunat Mektebiniň muallimi Aýdymçy Bibinur Aşir bilen taýýarlan söhbetde görnüşlerimizde aýdymlarymyza syn etdiňiz. Biziň taýýarlan gepleşiklerimiz kalplaryňyza aram bersin. Aýdymdyr saatlarymyz siziň bilen söhbet bolsun. Hoş